Balkan vilayatynyň iri şäherlerine 3 günden gowrak wagt bäri öý internetiniň hemde mobil internetiň tizligi epetli hayallady. Bu barada Zat radiosynyň habarçysy 21-nji dekabrda Sewitden maglumat berdi. Men 6 megabit sekund tizligi bolan öý internetini ulanýaryn tizlik 3 gün bäri 250-500 kilobit sekund aralygynda görkezýär. Ýöriti tizlik barlaýjy goşundular arkaly internetiň tizligini ýygy-ýygydan barlap durýaryn. Hatda iň göwneki imo messenger hem işlemýär. Diýip bir Balkanly ýaşaýjy Zat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasy fiziki şahslary sekundda 1 megabitden 6 megabitçe tizligi bolan 4 görnüşli internet nyrhnamalaryny hödürleýändigini aýdýar. Ýöne iş ödüne ilatyň öýe çekilen internetiniň tizligi yarım megabitden hem ýokary çykyp bilmeýär. Elektrik aragatnaşyk karhanasynyň bir ýerli hünärmeni Zat radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Bayramçylygyň öňü tyrasyna ýurdun içinde bolup geçýän wakalar barada maglumatlaryň ýurdun daşyna sızmagynyň öňüni baglamak maksady bilen internetiň nurbotlarynyň towlanylmagynyň ýokardan tapşyryk berilendigini aýdýar. Azatlyk Radiosu Türkmen Telekom kompaniýasynyň bu ýagdaýlar boýunça goşmaça tesbir alyp bilmedi. Aragatnaşyk karhanasy Türkmenistan öý internetiniň iň ýokary tizligini şu ýylyň fevral aýyna sekundda 6 megabitçe ýokarlandyrýanlygyny eglan etdi. Türkmenistan şäherine ýerli ýaşaýjylar sentýabr aýynyň 1-nji hepdesinde internetiň tizliginiň ýokarlandyrylmagyny talap edip elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň ýerli şahamçasynyň öňünde 14 adamyň gatnaşmagyny protest aksiýasyny geçirdi. İnternetin tizligi sentýabr aýyndan soňra birneme kadalaşdy. Tizlik o diýen ýokarlanmady. Ýöne bu derejede pesäldi diýip beýleki bir ýaşaýjy soňky 3 gün bäri dowam edýän ýagdaýa ünitjekdi. Soňky aýlarda VPN-leri petiklemek işlerini de hareketme berilen ekeni. Ýöne degişli petiklemeler golaýdy gaýtadan güýje giridildi. VPN-ler tasdol edýän ýaly petiklendi. VPN gurnama hyzmatlaryny hödürleýän ustalar hem özleriniň hödürleýän hyzmatlaryna kepil geçip bilmeýärler. İşleýän VPN-ler arkaly YouTube'a ýa-da TikTok videolaryna tomoşa edip bolmaýar tizlik aşap 3 minutluk videony 30 minutda görüp bolýar. Diýip ýerli ulanjylar aýdýar. Sewitde öý internetinden daşary 6 nafar öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän mobil internetiniň tizligi hem pes bolmagyny galýar. Ýerli ulanjylar 4G ulgamynyň hem kadaly işlemeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda döwlet dukanlarynda subsidiýalenen azyk önümleriniň satylmagy paýtagtda da ýurdun beýleki ýerlerinde de ilad üçin uly waka örülýär. Azyk satuwda peýda bolan wagtynda ýaşaýjylar uly nowatlara düzülýär sewda resmiýetleri gözegçilik çärelerini gitdigiçe güýçlendirýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtdaky azyk sewdasynyň şu günki aýratynlygy barada maglumat berýärler. Aşgabatyň döwlet dukanlaryndaky azyk sewdasyny gözegçilik edýän resmiýetler şu günler nowatlary we satuwyň alınıp barylşyny ýygyderli video düşürýär. Şeýle ýagdaýlaryň birinde 19-njy dekabrda Irden paýtagtyň Bagtyarlyk etrawyna degişli 9-njy azyk dukanynda irata subsidiýalenen bahadan birinji hili un satyldy. Bu sewda ministrliginiň gözegçileriniň gatnaşmagynda alınıp baryldy. Olar sewdany video düşürdiler. Alıcılar bu sewdanyň ozalkysyndan tertipli geçenligini aýdyp, unyň düzgüne görä her ele 3 kilogramdan satylandygyny gurrun berdiler. Şeýle alıcılar unyň gapdalyndan adatça goşmaça satylan geçmedik haritlaryň goşulmanlygyny kanagatlanma bilen bellediler. Bu gezek barlaçylaryň hut öýleriniň gatnaşmaklaryna dukan satyjysy unyň ýany bilen hiç sat goşman diňe unyň bir özüni arzan bahadan satdy. Dip adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Mundan ozal şol dukanda subsidiýalenen bahadan un çörek diňe wagtal satylýardy we olaryň ýany bilen köplenç möhleti geçen azyk önümleri, kukurt, okuwçylar üçin depter we hojalyk haritlary goşulyp satylýardy. Alyjylar mundan nägile bolsalar da şeýle haritlary unyň gapdalyndan biýalaç satyn almaga mejbur bolýardy. Öz tarapyndan dukandaky satuwa häzir gözegçilik eden sewda resmiýetleri nowatlary video düşürmekleriniň sebäbini sewdanyň täze tertip düzgüne görä alınıp barylmagyny öpçün etmek we unyň gapdalyndan başga haritlaryň ýüklenilmezligini kepil geçmek maksady bilen düşündirdiler. İlat tarapyndan köp islenilýän çörek, un, ýağ ýaly haritlaryň gapdalyndan möhleti geçen ýa-da satuwda geçmedik haritlary goşup satmak tejribesiniň behedilenligi barada habarçylar ýaňy ýakynda maglumat beripdi.
2017-nji ýylyň aýagynda başlanan we 6 ýyl bäri dowam edýän azyk ýetmezçiliginiň fonunda girdilen şol ýüklenme tejribesi çörege dar ilaty özlerine gerek bolmadyk zatlary satyn almaga mejbur edipdi. Onsa da maddi ýagdaýy agyr türkmenistanlylar 10 çöregiň ýany bilen möhleti geçen köke, toşap, çürük miwe, rezin ädik, bedre, taýsyz, şypyk, telefon kabeli we hatda prezidentiň suratlary ýaly zatlary ýyllar boýy satyn almaga mejbur edilipdi. Ýüklenmäniň bahasy käte alınýan azygyň bahasyndan hem gymmada düşýärdi. Türkmen häkimetleri 6 ýyl bäri dowam edip gelýän azyk krizisini resmi taýdan boyun almaýarlar. Häkimetleriň azyk krizisine degişli çäreleri şu çakaçynly etatan gözökçülük bilen çäklendi. Dekabryň başyndan bäri sowda resmileriniň nowatlary video düşürmegine degişli ençeme ýagdaý boldy. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda subsidiýalenen azyk paýlary satlandy. Muňa sowda resmileri, alyjylar jemgyýetiniň wekilleri we polisiýa işgärleri gatnaşdy hem olar çörek nowatlaryny video düşürdi. Şonda barlyklara gatnaşan sowda resmileriniň biri şol güýçlendirilen gözökçülügiň sebäbini düşündirip, döwlet dukanlarynda barlyk geçirilip ýolbaşçylara hasabat bermek barada özlerine tapşyrlandygyny ma'lum etdi. Ukrainanyň premier ministri Denis Şmyhal Kiýewiň Ýewropa Birleşiginden 18 milliardlyk bukça degişli soňky 1,5 milliard euro serişdäni alanyny, beýleki günwatar kömekleriniň şu hassyna galýanyny aýtdy. Şu gün 18 milliard euro maliýe kömegi bukçasynyň soňky 1,5 milliard eurosyny aldyk. Ýewropa Birleşiginden üýtgegsiz gorlagalar sep umyt edýär Şmyhal 21-nji dekabrda öňkü Twitter'de X platformasyna aýtdy. Bu habar Daşary işler we Ykdysadyýat ministrlikleri 21-nji dekabrda bilelikdäki beýannama çap edip Germaniýanyň Ukrainanyň energiýa ulgamynyň durnuklugyny güýçlendirmek üçin goşmaça 88,5 million euro berjekdigini aýdandan soň elli. Täze gelip gowşan nagd pullar Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň şu hepdäniň başynda Ukraina 61 milliard dollar ýermek barada alalasy gysky din jalysdan soňa goýmagynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Abaşanyň prezidenti Joe Biden Kongresi Ukrainadaky söwüş tagallalaryny maliýeleşdirmegi tasdiklamaga çagyrdy. Bu çagyryş konserwatiw respublikanlaryň gelýän adamlaryň köpelmegi bilen baglykda serhet howpsuzlygy kanunlarynyň berkidilmegini talep edýän wagtyny edildi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 19-njy dekabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kiýewiň söwüşini dowam etdirmek üçin milliardlarça dollar kömek berjekdigi baradaky wadasyny ýerine ýetirjekdigini ananýanyny aýtdy. Ukraina resmileri 21-nji dekabrda Ukrainanyň gün ortasyndaky Nikopol şäherine Ruslaryň atan artilleriýa oklaryndan 2 aýalyň helak bolanyny aýtdylar. Berlin maglumatlara göre ölenler Russiýanyň uçuran pilotsuz uçurlarynyň nowatdaky hüjümleriniň amala aşyrylan giýjesinde helak bolupdyr. Ukrainanyň baş ştabynyň maglumatyna göre Ukrainanyň howa goranç ulgamy Russiýa tarapyndan 12 sebitde. Şol sanda Kiýewde uçurulan 35 sany pilotsuz uçuryň 34 sanyny urup gaçyrdy. Pilotsuz uçurlaryň 34 sany howa goraw güýçlerimiz tarapyndan ýok edildi diýip garbalar aýtdy. Howa goragçylar Kiýew, Dnipropetrovsk, Vinnytsia, Cherkasy, Kherson, Mykolaýew, Khmelnytski, Sumy, Poltava, Chernihiv hemde Kirovrad sebitlerine işçen ýagdaýda boldy diýip garbalaryň hasabatyny aýdylýar. Reuters habar urlugynyň Ukrainanyň harby howa güýçleriniň Medved wekiline salgylanyp 21-nji dekabrda beren habaryna görä, Russiýa Ukraina pilotsuz hüjüm kampaniýasyny başlanandan soň Kiýew goşuny hüjüme iýerilen 3700 sany şahit pilotsuz uçurynyň 2900 sanyny urup gaçyrmagy başarypdyr.